dostlar geçiň dostlar toý saçagyn açyň dostlar Şerbet bardyr içiň dostlar Ülkämiň toý saçagynda jany Ülkämiň toý saçagynda jany. Aý, agzyň suwar gören zadyňa, Süýji palaw alyň dadyňa. Bardyr adyn tutan zadyň, Ülkämiň toý saçagynda jan eý, jan eý. Geliň dostlar, geçiň dostlar, Toý saçagyn açyň dostlar, Şerbet bardyr içiň dostlar, Ülkämiň toý saçagynda jan eý. Ülkämiň toý saçagynda jan eý. Geliň dostlar, geçiň dostlar, Toý saçagyn açyň dostlar, Şerbet bardyr içiň dostlar, Ülkämiň toý saçagynda jan eý. Ülkämiň toý saçagynda jan eý. Adamlar şu gün döwletiň bereketi şonuň başynda şeýle bir şadyýanlyk Toýçulyk toýuň sebäpkäri gyzjagazy şu gün bagt toýuny belläp otyr. Çagaň jany sag bolsun, geljegi gowy bolsun, ömri uzak bolsun. Baran ýeri bolmasyn, aglap gelmesin. Baran ýerinde yrsgal döwlet getiren çaga bolsun. Geliň şular ýaly toýlary hemmämiziň ojagymyzda etmek miýesser etsin. Toýlar näme? Mübärek bolsun, gutly bolsun. Toýlarda oturmak miýesser etsin. Bagt açyk bolsun. Bagt toýy bolsun. Içerik. Perde lakga. Aý, ilmi. Aý. Oglanlar indi ilki näme jan saglyk bolsun. Döwletjan, ýene gelip görersiň özüň. Gyzjagazyň näme? Bagty açyk bolsun, bolmasyn. Bolmasam bagtly bol. Maňa ata, ata diýip böler-de. Men gyzym bolýar-da. Gyzjagazym bagtly bol. Öýüňe diňe gülüp gel. Aglap gelme hiç wagt. Bagtyň açyk bolsun. Şoň üçin içjek. Aý, sag bol. Sag bol. Sag bol. Ben işdäň açyk bolsun. Sag bol. Aýda. Aýda. Aý, ýaşulular, ine, döwletiň öýünde ullakan dabara, şatlyk bolup Ýa edil şu ene-ataňa hormat goýşuň ýaly gaýylaryňa edil şunda ene-ataňa hormat goýşuň ýa bagtly bol. Kamera gitdi. Belent Hem bol. bagyryp. Beýik adamlar boluň ýaşlar. Sag boluň, minnetdar. Sag bol. Bagtly bolýar. Sag bol. Tamam. Işdäň açyk bolsun. Oý, gygyryp durma kamera. Geçir onu, geçir onu, geçir onu. Gülejik gyz aýdan, ha? İşdäň açyk bolsun. Gowy nädäýläň. Hani? Salowmaleýkim. Döwlet akgaň sürgüninde jan agzybir maşgalasynda ullakan şatlyk uly dabara. Şu şatlykly hem bagtly pursadymyzyň esasy sebäpkäri şu döwletli ojakda önüp ösüp ine bu günem özüniň bagt toýuny toýlaýan mähriban jigimiz Aýsolmaz jigimiziň şatlykly pursady dabaraly bagt toýy tutulyp otyr. Men ilki bilen döwlet ojagymyzy sylap gelen ählije myhmanlarymyza, dogan-garyndaşlarymyza, obadaşlarymyza, daýy-daýzalarymyza, aga-gelnejelerimize hoş geldiňiz, sapa geldiňiz, döwletli maşgala, toýly gapa geldiňiz diýesim gelýär. Mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, Hudaýberdiýewleriň ojagynda toýlanýan, bagt toýuny toýlaýan mähriban jigimiz Aýsolmaz jigimiziň şatlykly pursadyny, dabaraly bagt toýuny açyp bermeklik üçin toýumyzyň hormatly ýaşululary, mähriban jigimiziň hormatly atalary Sapar akgany, Geldi akgany, Gurbangeldi akgany men uly hormat bilen Toý mikrofonymyzyň başyna çagyrýan, geleliň, öz ornuňyzda gelip, Döwlet akgaň ojagynda toýlanýan, mähriban jigimiziň şatlanýan gününde bagt toýunda şatlygyna deňje paýlaşyp, süýji arzuwlaryňyzdan arzuwlap bermegiňizi uly hormat bilen haýyş edýän. Mümkin bolsa, agalarymyz, ýaşulularymyz, toý märekämiz, toý mikrofonymyz uly hormat bilen size garaşýar. Geleliň, öz ornuňyzda toý gutlalyň. Ýaşlarymyza arzuw aýdalyň, toý märekämiz, toý mikrofonymyz uly hormat bilen size garaşýar. Hormat Sapar akga, Geldi akga, Gurbangeldi akga, öz ornuňyzda gelmegiňizi haýyş edýäs. Mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, döwlet ojagymyzda, Döwlet akgaň ojagynda toýlanýan şatlykly pursadymyzyň esasy sebäpkäri, bagt goşuny bezeg berjek mähriban jigimiz Aýsolmaz jigimiziň bagt toýy. Mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, şu döwlet ojakda toýlanýan şatlykly pursadymyzy, Aýsolmaz jigimiziň bagt toýuny açyp bermeklik üçin toýumyzyň hormatly toý eýeleri, Aýsolmazyň hormatly atalary, ýagny hormatly agalarymyz, şularyň ýany bilen hormatly kärdeşimiz, ine Serdar doganymyz, hemmejämiz jem bolup geleliň, ýaşlarymyzy bagtly pursadynda Ýürekden arzuw aýdyp, toý gutlamagyňyzy uly hormat bilen haýyş edip, agalarymyza, ýagny Serdar doganymyza nobaty geçirýän, mümkin bolsa, atalary, hormatly agalarymyz, uly hormat bilen ýaşulularymyz nobat siziňki. Hawa adamlar, toýa gelen myhmanlar, şu gün Inimiz Döwlediň ojagynda ulakan toý dabara, Hawa, Aýsolmaz gyzymyzyň bagt toýy. Toýlar toýlaşsyn, hawa, Aýsolmazam bagtly bolsun, sagtly bolsun, agzybir durmuşda ýaşasyn. Hawa, toýlar toýlaşsyn, geljekleri, görjekleri gowy bolsun. Mydama gülüp gelip, gülüp gitsin. Toý saçagymyzam açyk diýip yglan edýäris. Saçak başyna geçmeli, iýmeli, içmeli, toý görmeli, tans etmeli. Agzybirlik bilen sowmagam miýesser etsin. Hawa toýa gelen myhmanlar menem öz gezegimde gyzym Aýsolmaz bagt toýuň gutly bolsun janyň sag bolsun görjegiň gowy bolsun agzybirlik bolsun toýlar toýlaşsyn. Essalamu aleýkum, hormatly obadaşlar, mähriban doganlar, ilim-günüm dost-ýarlar. Ynha şu gün ählijämize mälim bolşy ýaly, gadyr gören Pendi topragymyzda, Pendi ýaýlamyzda, Pendi obamyzda sylanýan, hormatlanýan hojalyklaryň biri Hudaýberdiýewleriň döwletli ojagynda ajaýyp toýlaň dowam edýär. Kyýamat güni goňşudan diýilýär. Ynha mähriban goňşymyz Döwlet kaka, Sülgün eneje abadan ojagyňyzda mähriban jigimiz Aýsolmazyň bagt toýuny toýlap otyrsyňyz. Aýsolmazjan jigimiziň alny bagty açyk bolsun. Ähli toýhana bezeg berýän uzakdan, ýatdan, ýakyndan döwletli ojaklarymyzy sylap, hormatlap gelen ähli toý myhmanlaryny toý desterhan başyna çagyrýar. Ählijaňyzyň mähribanlar işdäňiz açyk bolsun, iýenleriňiz noş bolsun, içenleriňiz derdiňize derman bolsun. Geliň geçiň düşeklerde oturyň, myhmanlary düşeklere geçiriň. Ýalňyşaýsa meň günämi geçiriň, şatlanyň siz öz ilimiň toýunda. Bu gün toýda desterhanlar açylar, näzi-nygmat isleýän zadyň seçiler, stollarda al şeraplar açylar, toýuňyz gutly bolsun mähriban ýaşlar. Gözüň aýla daş-töwerek ala ýaz, ýaňlanyp dur aýdym bilen şirin saz. Gyz-gelinler, köle gelin, guwa-gaz, toýuňyz gutly bolsun, mähriban ýaşlar! Hormatly toýa gatnaşýan obadaşlar, myhmanlar, ählijaňyzyň agşamlaryňyz haýyrly bolsun! Ynha, toý eýeleriniň adyndan hormatly Mukam estrada ansamblymyzyň saýrak bilbilleri, bagşydyr sazandar ýigitlerimiz, Kamereçilerimiz, hormatly kärdeşimiz Uwduga toý eýeleriniň adyndan köp-köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Hany ýigitlerimiz biliňizi bek guşap, jigimiziň toýuny toýa meňzedip, ajaýyp aýdym-sazlaryňyzdan ýaňlandyryp bermegiňizi sizdenem haýyşt edýän. Sag bol dogan. Sag boluň ýaşulularymyz, agalarymyz, Serdar doganymyz arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mertebäňiz belent bolsun. Döwlet akgaň ojagynda, Sülgün ennejaň ojagynda toýly günler kän bolsun. Şana mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, agalarymyz bilen ene Serdar doganymyzyň arzuwlaryna goşulyp, Aýsolmaz jigimize arzuw aýdyp, ýene-de toýumyzy açyp bermeklik üçin Döwlet ojagymyzyň hormatly ýaşulusy, ýaşuly doganymyz Ogulnurjemi ýanymyza çagyrýas. Ogulnurja uly hormat bilen geleliň Döwlet akgaň ojagyna Aýsolmaz jigimize bagt diläliň. Öz ornuňyzda toý gutlap, toýumyzy açyp bermegiňizi haýyş edýäs. Ogulnurja baş üstüne. Döwlet ýamyň toýy bolupdy, gyzynyň Aýsolmaz janyň bagt toýy bolupdy. Alla ömri uzak bolup, bagtynyň, döwletiniň eýesi bolsun. Saglyk bilen, gowulyk bilen sowalyň. Bagtly bolsun ýam. Bagtly bol Aýsolmaz jan. Hümmetga geliň, ýaşulymyza hormat goýýas, baş üstüne. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seýidina Muhammed. Allahümme ya Rabbi Cebraile ve Mikaile ve Esrafile ve Azraile ve İbrahime ve İsmaile ve İshaka ve Yakuba ve munzilel berekati ve Tevrati ve Zuburu vel İncili vel Furkani ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedur Rasulullah sadıkul vaadul emin. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya Zülcelal vel İkram. Es'elüke ya Rabbil arşil azim. In yerzukni rızkan halalen tayyibeten bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ýemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş, Seezzenuş, Kefestetuş, Kytmir. Allahym şu bereket dogasynyň hormatyna şu adamlaň yşgal döwlet berekedini ber, agzybirligini ber. Goňşymyňam bagtyny açyk et, görner-görünmez belalardan özüň gora ýa Rabbim. Toýlarynam mübärek eýle ýa Rabbim. Wekir Rabbi enzilni münzilin mübäreken we ente haýrul münzilin bagş etdik toýuň hakyna. Amin ýa Rabbil älemin. Ýaşulylarymyz janyňyz sag bolsun Hümmaka mertebäňiz belent bolsun goňşyňyzda hemişe toý bolsun Mähriban adamlar hormatly myhmanlarymyz agalarymyz bilen ýaşulylarymyz bilen bilelikde Döwlet akgaň ojagynda toýlanýan.